Ine-de, ýetimi ýeti ur, ýetibilmeseň atyp ur diýlen şü. Mhm, düşündim. Hmm, düşündim. Gaty gowy, gaty gowy. Salam Waleýkim essalam. Kim aýby, Serdar? Nirden geldiň a? Ama ýok. A men bir iş sorap geldim-le. Bolsa bir ýetime ýardam ediň. Nä ýetim diýip ejiz damarymdan tutjak bolýaňmy? Ýok, daýam men bir iş gözläp ýördüm welin sizi salgy berdiler sarsmaz daýanjy. Elimde baryny etjegem bir bolsa ýardam ediň. Öň işläp gördüňmi muny ýaly ýerlerde? Hawa, biraz başym çykýar. Nähili görýäň Serdar? Aý başlyk men-ä bilemok özüň çözaýmasaň. Han bolýa han bir işläp görsün nähili bolýa göreli. Ýöredim onda Serdar. Näme ýetmeýän bolsa elime sms ýaz. Özüm ibererin. Köp sag boluň. Ba. Allam durmuşda mysaly Ýalan sözler artdy jany Görseňiz ýürekdäki haly Ýanyp köýük genjik bu bary Ýat ile kösenip işleýäň Gatan çörekleri dişleýäň Aýdan aýa pul ýetenok Ýetirnip bolanok eken eje işlemän Kim üçin kösenýäň diýseler jogap ber Kimiň bardyr ejesi kärdesi Çagasy balasy Ýa-da ysmaz inisi ýa-da onuň agasy Hiç kimse düşünmez dogan seniň içiňdäki halyňy Senden başga Hiç kimse düşünmez dogan seniň içiňdäki halyňy Senden başga Kömek etdiň her kime Ýoldaş bolduň olaň derdine Seň başyňa geldi derdinden Kömek edenleriň nirede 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 Näme iş ýapýarsyňyz-ow şunça günläp-ow? Bir hepde mundan öň gelemde şuny ýalak däldim-aý şu taýy. Işlänokmy oglanlar? Sen näme işleýäň? Başlyk siz düşünmediňiz ne? Ow onnoňam iki aý artyk wagt berdim dämi? Kileň gyssap dur-ow çaltlaşdyryň-a. Içinem taýyn etmel-ä muň. Giden interýeri bar-a. Gyssa Serdar haýdat işgärleri. Aýlanaryn. Hum, sen garyşyn tak. Durmuşda görmedik sapagyňy görkezjek men saňa. Ähä, başlygym aldy. Başlyk salowmalikim. Waleýkimessalam Serdar. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Ýagşy şükür. Başlyk arada gelip bir gurluşykda bar-a, gygyryp gitdiňiz-ä. Aha. Şoň bir kemçiligini bildim-dä, täze gelen işgärimiz bar-a biziň. Hawa, täze gelenmi soňky gelen? Ow-ow-ow. Şu gelýän harytlaryň nirä gidýänini, nämedigini men-ä bar-a dogrymy aýdaýyn düşünemok. Galan zadam özüň üstünde gelip gözüň bilen göräýseň-dä başlyk. Düşündim. Barýan häzir. Bar başlyk bolýa. Ow, edýäniň näme? Näme işläp ýörsüň? Düşür! Düşür! Näme işläp? Elegirlik edip ugradyň, hä? Ýok, siz düşünmediňiz. Men gaty gowy dogry düşündim. Men saňa ynanaýynmy ýa gözüme ynanaýynmy? Ine-dä saňa ýüz berdim welin. Iýjek-içjek naharyňy berdim, ýatak jaýyňy berdim, iş berdim. Şumy taňryýalkasynyň? Şumy? Ine-dä, ýetim, ýeti ur, ýetibilmeseň atyp ur diýleni şu. Ýok bol şu taýdan. Çykar kelläňdäkinem. Çykar bar gurluşyk eşiklerini. Çykar. Iş ýok saňa. Ýok bol. Ýa düşünjek bolan birje diňläň başlyk. Gümük çek diýýän-ow. Sen ýaly işgär gerek däl. Bir döwleti baga salma gül bakjaňa har getirer sen. Serdar! Serdar! Ho başlyk. Salowmalikim. Waleýkimessalam. Seredeňokmaý Serdar bu bolup geçýän zatlar bileňokmy? Aý siziň habaryňyz bar diýdä başlyk arkaýyn etdä meni. O nähili habarym bar-ow meň? Bäý-bä. Gowja oglanmyka diýýärdim welin gelende. Size aýtdym-a gözüň bilen görüň diýip. Bä. Aý bolýa ona işden aýyrdym. Dawaý wagt azalýandyr derrewjik haýdadyň gurluşyklary. Müşderim gelip görjek diýdi bir hepdeden. Boldy boldy başlyk. Kelläň bilen jogap berersiň eglenilse. Boldy boldy. Dawaý haýdaň. Arkaýyn boluň. Başlyk, başlyk iň bolmanda birje minut diňläň-de. Ene süýdünden halal men hiç zat edemok, hemme zady Serdar etdirdi. Habarymam ýok men, günäm näme? Hä, sen indi Serdar işgärimi ýamanlaýaňmy? Men näçe ýyllyk öz işgärimi ynanaýynmy ýa? İki günlük işgär bir elegran alaýynmy? Ýok. Ýok bolaw sen ýaly işgärim ýok. Iň bolman işlänje günüň iş hakyny bir beräýiň-dä. Iş hakyň bormy bu giden ilçen zatlaň näme? Ýok bol gözüm görmesin. Hawa öýdäki. Hawa Hudaýa şükür işlerem gidip dur-na. Nesip edenden obýektem bar-a, bitirdik. O bahana bilen öýüň remontynam dyndy bar-ow. Bir gaharym gelýän zat bardy. Täze gelen işgär bar, aýagyma böwet bolup ýören. Onam ýöretdim-ow. Serdar! Başlyk, jaň edýän häzir. Başlyk, salowmalikim. Hemme zat düşnükli. Arkada durup men hemme zady diňledim. Sen etmelisin-ä bilýän welin. Gümüň çek boş işden sen. Başlyk, ba, düşünmediňiz siz ýalňyş düşdüňiz başlyk. Gümüň çek Siziň pikir etişiňiz diýýän-ow. ýalak däl başlyk. Daş iň bolmanda bir gymyt diňläýiň-de. Ene süýdünden halal men hiç zat edemok, hemme zady Serdar etdirdi. Habarymam ýok men, günäm näme? Iň bolman işlänje günüň iş hakyny bir beräýiň-dä. Iş hakyň bormy bu giden işe barsaň näme? Ýok bol gözüm görmesin. Allam durmuşda mysaly Ýalan sözler artdy jany Görseňiz ýürekdäki haly Ýanyp köýük genjik bu bary Ýat ile kösenip işleýäň Gatan çörekleri dişleýäň Aýdan aýa pul ýetenok Ýetirnip bolanok eken işlemek. Agam salowmalikim ýuwmalymy? Waleýkim essalam. Oho, inim gowumy? Başlyk. Näme işläp ýörsüň bärde? Aý, täze işe girdim-le, çörek puly bolsun diýip. Duşagyň ogulaý, gözläp ýördüm seni. Baran derrew eşiklerini çalşany. Ýuwmalymy maşyny? Soň ýuwar. Bar derrew şu eşiklerini çalş. Bolýar, kak ras dynyp gelýärdim-ä. Boldy, bäş minut geldim. Garyşjak zat. Ine inim jan diýýän ýerime-de geldik. Bu tak gelmegimiziň esasy manysy men ýetimiň hakyny iýipdirin diýip, göwnüňe degipdirin. Meni bagyşla. Ýok-la başga o taýda bagyşlap bagyşlama däli. Özüm günäkär o taýda. Ine bu görşüň ýaly bärsi 16 sotuk boş mellek ýer. Bärden iki sany meňzeşje döwrebap jaý salmaly. Sarsma daýanç firmamyzyň adyndan içiniň remondy haýtek, haýtek remont. Düşünýärsiň haýtek? Ýokary derejeli iň soňky remont bolmaly. Möhletem gijä galanda 3 aý bolmaly. Ýetişersiňmi? Hökman ýetişeris daş. Bolýar jigim, abraý bersin. Häzir ofise baraly, oglanlary berkiderin men saňa. Bolýar, arkaýyn boluň daş. Ertirden hem işe girişerin. Bolýar. Jaýyň soňkuja işine-de galçka goýduk. Nädipdir başlyk? Aý tüweleme gaty owadan, ne ajap. Geçenkilerden hem-ä çalt hemem kemçiliksiz. Hawa, sag boluň. Inim jan, meniň saňa iki sany habarym bar. Biri-ä gowy habar, birem erbet habar diýip biljek däl, ikisem gowy habar. Şu günden şeýläk sen meň gurluşyk boýunça orunbasarym bolarsyň inim, alyp barýan gurluşyk işlerimizde näçe sany obýektler bar, hemmesine özüň kelläň bilen jogap berersiň, ol-a bir. Ikinjidenem inim, ine saňa jaýyň açary. Şu günden şeýläk ikimiz şu taýda goňşy oturarys, goňşy ýaşarys, bileje-de işläris. Çynyňa bölen diýýäňizmi başlyk? Al inim, nesip etsin. Sen synagdan geçdiň. Wah, bu jaýyň öz jaýym bolmalydygyny bilen bolsadym, mundan hem gowy edip gurardym. Men bu goýberen ýalňyşymy galan ömrüme gaýtalamaryn. Her bir jaýy özümki ýaly edip guraryn. Bu-da maňa bir sapak boldy. Sarsmaz daýanç, her bir guran jaýyny Edil öz jaýy ýaly. Hatda öz jaýyndan hem gowy edip gurýar. Damarymam inçe-de, tutup bilenok kynçylyk Gözlerim mende, daş-töwerek synçylyk Men bilemok ynjalyp.